Hemmäňize salam. Hemmäňize salam. Bu gün Atabeg ikimiz Daşoguz maşyn bazaryna aýlanýas. Mak ýatyp galdy sebäbi. Aýlanaly göreli bahalary. Amatlyja zat bolsa görkezerin, gowuja zat bolsa görkezerin. Wideoň diňe başyny görüp, diňe gymmat maşynlar goýýan diýip ýazýanlar bolýar. Beýtmäň, biz arzan maşynam goýýas, gymmat maşynam goýýas. Şonuň üçin dolja görüň, içinde hem arzan hem gymmat maşynlar bolýar. Göwnümize ýaran maşyny çekip goýýas. Düşündiňiz? Hemem eýesi rugsat berdi. Käbiri bar, maşynyny islänok wideo çekilmesini. Şonuň üçinem şoň ýaly maşynlary çekemzok. Dostlar ana şindi maşyn bazarda bir gün Xuda halasa asta ýuwaş görkezip baraberemiz. Birinji oçurt sizlere görkezjek maşynym. Men özüme ýakadym maşyn liçni. Niva. Acak bu men nesip bolsa. Şu ana birsi yani. Iň gyzyky birgen maşynlaryň birsi. Daha doğrusu nu eýesi ýok. Sostoýaniýasy çotki, gep ýok. Nu diske goýulgan eken-de original özüniki emes, almaşkan. Hemme zat işçi dokşudy munuň. Gep ýok. Edoklary, zatlary, hemme zatlary ýerinde. Dalşy dowam edemiz. Çik bu baha beriňden. Bahasy neçe dedi? 400 milyon dedi gerek. Köne puldan. Ana şunu baha beriň özüňiz. 400 milyona diýemi, diýmeými? Dostlar şu ýerde öküz kelleden bar eken. Ey ýyl etçe dediň muny? 2008 ha. Bahasam 650 ha. Ha, altydan. Şunýarak ýene öküz kelle. Gep ýok. Karoçi Sostoýaniýasy normal. Gep ýok. Indi men onça bir maşyna düşündim ben da. O öküz geldi. Yine dostlar bazarda Ulugbekni görüp kaldık. Salam aleyküm. Ee, karoçi balta kemri çıkarttılar. Bakasın çedelim. 970. 970'e dediler. 2012 yılı. 2012 yılı Deyimi eken. yok. Deyimi yok eken. Normal arası maşın. Şunýarak. Balta kemri. 2012'nin maşını. Şunýarak. Sostoýaniýasam şunýa. Ana şunýarak. Hakyky maşyn dedi. Yani Dayko'nun istek durgan maşyn yani. Lexus. Hakyky ýol maşyn, kumlu maşyny dedi. Çotki. Tam şundan gerek de bize lan. Dayko, tam şundan gerek de bize ha. Ne getir Lebap'a gitmek için. Köyten dağa gitmek için tam şundan gerek. Çotki. Gidevermeli doğru. Bunu Arkaýyn al. Maşınyarak bazarından sizlere görkezi vereyim. Vək vəkni. Yok abi. ...2013'ün Prados'unu gördük. 2013'ün Prados'u. Şunyarak. İzmir salonu. Şunyarak. 2013'ünki. Arkasam şunyarak açıladı eken. Gap yok. Bagajın dediniz bunu? Baha 24 bin dolar. 24 bin dolar ha. Tamam. Ha şunyarak dostum. 24 bin dolar bahası. Niva görüp kaldık. 2002 Niva'sı bahası 350 e, milyon dediler. Özel arası Niva eken. Hemme zatı yerinde. Çotki, sidinyaları. Çotki eken gap yok. Arası. Hemme zat ýerinde. Bahasy 350 million diýdi. Balonlaram hemme zatam original özüne nesi. Çötki saklap duramam. Taze. Hemme zatı bardyr. Göreden bolsaňyzlar. Mine. Hemme zatı ýerinde, peredoklaram, zatlaram işçili. Gide bermeli de ýene köýten daga. Şunýarak. 2002-niň Nivasy. Dayko obzorda bir öküz kelle. Radnoy kraskesi diýdi. Aýlana bitdi. O ýak bilen bäga. Şu goşgy ýakyn bitdi dama. Dayko, näle gitýän ondan? Zakonny. Zakonny mı? Lexus. Ýylynça da beriň muny? Lexus ýyly 99 eken 2000-de başly 99-yň soňuna. Ha, baha? 750 alyp şu ýyl alşamam. Ha. Normal alşamam. Короче, şunýarak maşyn. Salona arassa. Arassa maşyn eken. Gep ýok. Onun değişini biraz nete vermeli. Lexus. Dayko iş başında. Dostlar bazaram e, gidip ýatdyk. Gaýnaýa diýdik o. Şu degenden gaýnatdyk. Dayko iş başında. Şimdi Toyota'nın obzorunu açıp bitti. Bazaram polny gaýnalatdy. Dayko joramyz ama obzorda. Obzor edip atdy. Şunýarak. Gepni kysgasy. Aýlanyşdyk görewerik. Asta ýawaş. Toyota. Nozat bu bilinmen. Короче, içi şunýarak. Salon arassa eken. Gep ýok. Toyota Avalon eken ha. Dayko, näle gitýän? O maşyn. Gowmy? Saslaýaňasy. Bahasyna deň. Saslaýaňasam gowmy? Ha, haladym. Alyp bolýa. Alyp bolýa. Aýlanalmy? Nirän aýlanal? Andan Toyota no maşynlygyny bilinmeli Mene. Size ýazyp ötüňler no maşynlygyny muny. Mene bilmedim doğrusunu aýtsam. Daykodan bilmedim no maşynlygyny. Toyota lekin niçik maşyn, no maşyn. Birinji gezek görüp turman mene. Hawa, täze özem maşyn. Näsem, bir ýerden açylady eken ha arkasy. Gep ýok. Dayko, bu maşyn hakynda pikiriň näme? Näme maşyn? Görmen ha onu. Ha, Sürýäs, obzor edýäs, ondan soň aýdyp bolýar daşyndan seredip, daşyndan ha men muňa Corolla diýip bilýän diňe. Corolla. Hawa. Corolla. Ýyl gaty üýtgeşik maşyn eken. Men hä bilemok näme diýenini. Hmm. Owadan salony. Owadan, hawa. Gyzlar üçin ideal. Gyzlar üçin normalny. Farlaram üýtgeşik geler eken muny. Motoruna gözüm düşdi. Motor arassa eken, lekin bir xili pesde. Nüçün üçin bundan bolady eken? Lekin oňaýyn. Biraz pesde durady eken. Çeyrek tutacak bana ağay. E bilinmem bahasyny. 8700 salon. 8700 eken. Maşyn arasynda gep ýok. Evet, Maşyn näle dostum? Mesele o maşyn o gatgy. Gaty gowy ha? Salondan biri gatgy tutdum. Aa, tikilene. Hawa. Muň öz kojasy muň ýaly gelenok. Hmm. Elläňden bildirýär tiklerini ýöne gaty gowy tikipdir. gidipdir ol. Gaty gowy Ona tikilen. bäri na zawodskoý kožasy seret. Elläňde bildirýändir. Bu başga zat, şu başga zat elläňde. Şuna kellesi, golowkasy, e, şu podgolownik zawodskoý koža. Seret. Owo Elläňden bildirýär. bildirýär. Swedinden hem bildirýär o. Ýöne edil Men ellämden bilýän. Bilemok näme. Ha. Seredeňde kän bilip bolmaz. Ha, o yani. 8700. Maşının gepler dostlar. Dostlar şurada Carina Y gördük. Arassa Carina Y. Motoru arassa tüfelem canlı karaptı o maşını. 97'nin Carina Y'si. Motoru 1.8'lik. Bakası 425 dedi. Şunlara içemine gördüğünüz arası. Maşın çok ki. Motorundan bilinen ondur. Arassalık. Şunlara. Dostlar şimdi 2021'in Camry'si. 2021'in Camry'si. Taptaza gördüğünüz Çok degen gap yok. Sanatlıkta gap yok. Ee, bakası 17 dedi mi? Bakasın dediniz 17 mi? 17 bin dolar yani. Dolarda. Çok gap yok. Camry. 2021'in Camry'si. Arkaları çok ki getirilgen. Şunlara Gap yok prosto. Süper değil lan bu. Maşın motorun sanat şuna qaranga. Dostlar 2018'nin Camry'si bu. Yankının toş yankının 2018'niki yankı 2011'niki edi. Bu 2018'niki. 2018 Camry. İçi 2'den inşor ekan qurda. Torpeda zatlari 2 ekan. Shundayroq. 2018'nin Camry'si bu. Bunu diňe içi ütge ya. Ha o salon itdi. Salon ütge. Se şundayroq. Dayko polny obzorda özüni lastikasi bilan bir o'xshaydi ekan. Salgina tafovutlari bor ekan. Ну ikkisi bir o'xshaydi ekanda. Daykoni lastikasi bilan. Daykoni mashina o'xshaymi, o'xshamaymi? Men bilinmanda o'zlari bo'la biladi ya'ni. Shundayroq. E o'xshaydi ekan. Tam shundan. To'shi shundan ekan. İçleri zatlari. Shundayroq. Dayko, sen lastikangdanmi bu? Şondanmy? Toşny. Edil şu. Meňzeýär. 2010'u bu ýöne. Ha 2010. 12, 10, 11, 12 şunlar. Ha seninki näçedi? 8. Ha. Fa öýke öňki faralar ütge we öňki bumper ütge. Aa. Bu da dünkü obzor eden zadyňyz bar ha. Şoň bir ýyl kiçisi. Ha bir ýyl kiçisi bu. Öňki faralar ütge. Şundaýrak dostlar. 2020'ni Highlander'i, 2020'ni Highlander'i yani. Göralgan içini. Şundaýrak içi. E, yanlışmasam hemmesi bir geledi o'xshaydi bularni. Menimcha bak, hemmesi bir o'xshaydi bularni. De nousu Lan nousu yok bilinmenden men uncha bir Daykodan sorayımız lazım. No tapavutlari bo'ladi ekan bular. Dayko şu tayda bir so'rov var da. 2019, 2020, 2021 şu üçüsünde Highland'da ne tapavut etdi? Buna şu 2020'den başlaýar. Oo. Yani 2019 görkezdim men sana. 2019 kiçi. Ha. Mordası ulur, inçe elýär. Ha. 2015, 16, 17, 18, 19 şol bir kuzba gidýär. Pokoleniýasy hem şol bir zat ýöne 15 bilen 19-yň hem tapawudy bar. Ha. 17, 18-iň öňi üýtgeýär. Restyling gitýär уже. Ha. Yanlışmasam şu 18 19'da 100% üýtgeýär, 17 hem üýtgeýär diýýär. Hmm. Öňi уже üýtgeýär. İçem- 15, 16, 17 şol bir zat bolup biler. 18, 19 öňi başga. Ne salonda adam ne çalakçylyk üýtgedi. Çalarçylyk üýtgär. A bu uje wapşe başga pokoleniýa, wapşe başga kuzow. Bir detallary zady bir-birine bolmaýar. Uje wapşe başga maşyn. Başga bolşa, başga bolýar. Öküz kelle bilen Dut Camry başga maşyn. Hawa. Häzir 2000 Dut Camry bilen 2005 Dut Camry şol bir zat. Ýöne restayling dik gitýär soňkular. Fara üýtgeýär, korobka ýykma, 500 skor gelýär, ana başga zat. A tak daşky detallar şol bir zat. Şo bir zat-da. Bärde bolsa polny üýtgän zat. 19 bilen 20 haýlandyr. Aýry Başga pokoleniýa, zat, hawa, başga başga zat. 19 haýlandyr. Ana şuny dostlar, düşüngendir degan umiddaman. Dayko hala obzorda. Meni oyog'im horib ketdi to'g'risini aytsam. Yomon hordim. Bali yurtdi arqayin. Yengil oyoqda bu. Biza deyim bir 100 kilo, bu 120 kilo emas-da bu. Yengil oyoq bu. Hazrati yurtdi bu. Siennani obzor et. Mana shunday qaranglar, undan bunga, bundan bunga yetdi. Men xorib ketdim og'im. Do'stlar, shu yerda 2013 deding-da og'im? 2013 ning Lexus RX 21 ming dollar dedi. Bahası. Daykan aytishcha arassa mashin dedi. Ну, egasini aytishicha ham durg'an mashin. 21 ming dollar. Lexus RX. Shundayroq yana. Motorini ko'rsangizlar, motor pechat hamma zot yerida. Hamma zot yerida. Gap yo'q. Shuni Salam aleyküm Türkmenistan, Türkmen ilim. Hemmäňize agzybirlik, jan saglyk, ýurt parahatçylygy. Iller bazarda. Ha. Canı sağ olsun. Ha, o. Buğda da işleyen ekeniň al. Ha? Buğda da işleyen ekeniň. Yo men arasada. Çotki maşınlar var eken, çotki gap yo'q. Yaşıldım. Dostlar 2013'nü Balta Camry'si. Palta Camry короче, arjuni deb ayting. Motoruncha buni Kel. 2,5 O'zlarimizni bağladan o'zi, o'zlarimizni bağladan. Dani dondirsa bunu. Bizning yanlarimizda ko'rgandirsa yani. Ana shunday sataman deb o'tiribdi, bahasam pachka deb o'tiribdi. Yani 10 ming dollar ko'rganlaringizning arasi mashin Palta Camry. 2013'nü Palta Camry'si. Ana shunday gaplar. Kime gerek bo'lsa men bilan xabarlashsangiz ham bo'ladi. O'zi bilan xabarlashsangiz ham bo'ladi. Nomerini aytib ber. 63 50 85 16. Ha, ana shunga telefon etib so'rab bilasizlar arqayin. Bahasini zatını o'rganib ilalashib zat etib, ilalashib berasan ha. Ilalashib zat etib alaverasiz. Ana shuni do'stlar, yangi Niva'ni motori. Shuningina. Cho'tka ekan arasi. Bu biroz chang demasang, lekin gap yo'q. Cho'tka ekan. Yaman gowy. Arassa ya. Yana içini görüp bilmemedik. Yine şunun içem. Arassa hamma zatı. Bu näçe bakalım? Bakasam 410. 2002'nin Matiz'i. Çok çıkarıydı özümü konuşum. Yani konuşu bala. Konuşu balanı Matiz'i. Çok çıkarıydı maşinine. Qaranglar, yuni arassa Matiz. Kime gerek bolsa oňuşup beredi bakası 130. Yani Kön Apple'dan 130 milyon. Shunday yine Matiz ko'rganlaringizni chotki Matiz. İzini ko'rkazin. İzem salon taza nedir arassadır ko'rganlaringizni. Chotki arassa saklaydı mashinani. Qarab zat edip saklaydı mashina. Gap yo'q. Chotki mashin arası. Kime gerek bolsa men bilan xabarlashsangiz ham bo'ladi. Ya da nomering chadi 71 35 25 Ha. 33. Ha, ana shunday ana. Shu nomerga telefon etib so'rab bilasizlar. 130. Bo'jaq yeri 130. Gelip xabarlashib zat aytib olib bilasizlar bog'lam. Ana şuny. Dostlar dım haradym men. Aýakda aýak kamady. Ine bu hel obzor da. Hel ýurtdy bu. Men haradym baka. Hal ýurtda zorda. Dym harady haýbaka dym. Ýaman. Aýaklar gitdi. Endi u ýaka getermiz belki. Maksat gelse. Dayko, gitdikmi? İçeli içeli. Gidýäsmi ondan? Ýok, ente çekeris. Näme maksat? Çekerismi? Maksat gelinçä ha? Odam bu 2 saat. Odam bu 2 saatsiz gelme ya. Sen mı? Rengi gowy eken ýöne. Çotki. Mokro asfalt sweet. Mokro asfalt diýelim şoň. Näme şuny Nomeri bahasy ýyly 25 dollar. Maşyny. Dayko näle oňaýly mı? Şey, Avalon'da oturan bu bolmayan bildirýär. Bildirýär. Ha. Mesele yok. Normal da. Inženerak Çekelim. Polny detaylı hemme zatyny obzor etedi. Dayko'nun kanalynda görüp bilesiz adam bunu. Ha şimdi. Şunyrak RX Lexus RX e, yılı 2019 bakası e, 30 bin dolar dedi. Şunyrak Lexus çotki состояниясы нормальный. Gap yok. 30 bin dolar dedi. Şunun Şunyrak gapni qisqasi. Yok yok. Bu hatta bir Ava. ağa. Kızsın abi. Nomering barmy? Aýtyp aý dilden nomeriň. 62, 69, 66, 56. Ha. Ana şu nomere telefon atyp bakasyny zatyny sorap alyp bilesizler. Işinin RX. Falan malades 12 yaşlı bala bazarda gap yok. Videomuz şöyle çädi. No dedi kime yakkan bolsa, kime yakman bolsa like basmakny, e, kanalımıza abone bolmakny ýatdan çykarmaňlar. Özleriňize ýagşy garaňlar. No dedi, sağma ýüreňler.